Şatlyk hoş geldin. Hadi hadi hadi. Oo, Gülçynaryň gepini etdikmi biz biraz önce şundan öňünçä? Ay Şatlyk. Keşke erken çıkarsaydın ceza verirdik. Gel Teşekkür bir zat ederim. şop. Niye Murat ceza çekdin spasiba. Ay şuna ceza verirdik arkadaşlar. Çok güzel ceza Şoň hazırlamıştı. gepini etmek bolmaýar, basdyraryn diýdi. SMS ýazypdyr ýokarda, Narman ogly diýdi. Gaýrat ediň. Ah. Yetişmedim. Olsun hoş geldin Gomya dayla. Gülçynar Arkadaşlar bolsa, hadi hep Gülçynar bir beraber zat ceza çekme. verelim. Ekrana çift Biraz. tıklayın. Öwrüne at ba, yzyna şop ba. Gülçynaryň ne Gülçynar şop diýip Gülçynar şop diýilýän Gülçynar. Gülçynar pürçem Gülçynar getirip etdik şu wagt biz. Karoç bilmeýänler bilmesin ýa başda gelende bir 100 adam 200 adam bardy o wagt göni efir açan wagtym. Hawa ony Kasym aýtda şoň gaýrat edip adyny tutmaň. Barmaklaň. Boldy oýun oýnaýlyň. Ceza hazırladım. Şu wagt jeza jeza berip bilýärmi? Yo 500'den bolan oga. 500 geçmedim jeza üçin. Geçmedin. Bilýän Men men sana sana ceza verecek. jeza berjek bolsam 500 geçmeli men. Hawa. Böyle. Sen ne Arkadaşlar ekrana çift tıklayın. Çok güzel ceza Bas hazırladım. bas barmaklan bas. Sen gel sen gel. Ha. Cezaly Gülçünara diýýärmi, Gülçünar pürçüýärmi, men Gülçünara diýýän diýýärler. Gülçünaryň ady geçdim ştaýda. Adynyň önünde diýýär bir zat bar, adynyň soňunda şop bar diýýär. Gülçünarda şop ýok, Gülçünar täç bar. Gülçünarda şop ýok. Başga bir başga bir gyz ýaňşda-da ady geçdi. Olam maňa görüpdir efir SMS. Şirin şop. Hawa şoň adyny tutmak bolmaýar indi boldy gürleşemok. SMS ýazypdyr meň adymy tutma basdyraryn diýipdir. Tıklayın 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 meni atanamok gyza salam bolsun. Ar Näme? He. Näme gülýä? Islam meni diňleýäňmi? Oo. Men owadan bolup durunmy? Näme boldy? Aýtda biz-de güleliň. Oýun edip diýdim. Adyna gelen diýdiler ama ýok. Näme diýdiler? Bas bas ne o te o bizde o da bolup ey boldy geçeli şo de bala ýok. E, e meselen adam insan adam gibi bir şey soruyorum. Ben owadan olmuş muyum? Owadan jan sen. Öpsene beni. O pizze owadan sen. Pizze bol bol eňil bol taňsoýna bol hasam owadan bolýaň. Bol. Eňilli? Eňilli? Arkadaşlar cezalı PK tıklayın arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Hadi ceza vereceğiz. Geçdik 500 geçdik boldy. O hiç kim arkada yok. Bizde de adam yok şu an. Arkadaşlar hadi ceza vereceğiz. İslam'a tıklayın tıklayın 10 puan geçersek ceza vereceğiz. Men tanamogam şoň kimligini. E arkadaşlar çok ayıp gerçekten tıklayın ya. Ben krem, krem, gulama krem. Aslan men täze gözlük aldym, täze äýnek aldym, bärik gel eý. Hadi gulama krem çalmadan. Saňa sögüp ýazýarlar, meň bokumy iýsinler maňa sögüp ýazýanlar. Näme äýnek aldyň? Öö, pizde ses çykarypsyň ha sen o. Özüm tutdum ha. Maksut. Gowmy? Oo, sana gelişýär. Maksuda seret, Maksudam haçan seret garşymdadyr eý alyp bilmeýän ary bar ýaly. Arkadaşlar cezaly tıklayın. Eee şu krem bar ha ulanyň bet betnovat betnovatelli men pastaýan şuny ulanýan. Ýara sara çykýan bolsa indi. Näçe manat? E puluny aýtsaň bolmaz-a. Nämäň? Açykyňmy? Hawa. Ekrany zapis etdi gördüňmi pauza goýup diýýä. Edibersin. Meni göresi gelende görýä soň 31 çekýä. Kim? Menmi? Hawa sen. Men sen näme üçin zapisi tak şeýle agşam 3-de kamerada jaň etsem sen lüboý zadyňy görüp bilýänmi? Bol jeza çekeý bol. Harasadyň aýdymyna twerk twerk oýna. E, her gün şol bir jeza, her gün şol bir jeza. Jeza. Bol ýerde togalan ey, bol ýerde ýerde togalansana wapşeta. E baý gideý şu ýerden ey. Daýy baleý, ýerde togalan, garasadyň Ýerde aýdyp togalan. sen diňe şo. A, Bor, bor togalanjak. Nähili togalanaý? Ne üstüňden suw guýy diýemde edip bileňok. Döş E, suw guýy sen edip. Bol ýerde togalan. Bazen. Daway. Arkadaşlar ekran çift tıklıyoruz. Buna ceza veriyoruz. Daway. Kızın ekran çıktı. Hemmesi Türkmen'e seni oturan. Bir Türkom yok. Ne öz Türkçe uygulamalı. Türkmençe basıver. Ay men türkmençe köp geple bilinmenen nimşe deýin öleýin mi? Ölýän adam ögün. Bol şu otayda pırlan yerde yerde. Nirde? Şu otayda o ga- yerde yatıp toğlan. Berde mi? Awa yerde yat şu otayda. Şekiyalı mı? Awa ve bir şeker pasta yalı toğlan şu gel toğlan. Ay cezan berýän gece gamna meňze. Iı, Götüňe bir daha geýdiň mi bir? Bol. Bar şortym bar enar. Enagar. Bol enagar. Bol toğlan toğlan. Ay enar. Narman toğlan sana hemişek ýaly. Dar ber dar. Enagar. Giňelt da. Dar. Boldu. Ah görev geldi. Ne kız görevdi toğlan ne? Ay dar ber boluna. Sen ki alme bol. Üç gün. Bana da balak ba ey. Ha? Bana da balak ba gotur. Götümde ne var? Bana da balak ba diyen. Banyoda bir balak ne etsin? Dur bol toğlan na. Arkadaşlar ekran çift tıklayın bollu. Bol ya dur otur şatak ye götün bilen süyrenip gel. Götün bilen süyrenip otur aşak. İki ayağın bilen öl çekip süyren süyren. Arkadaşlar ekrana çift tıklayın. Arkadaşlar şuna ceza verelim ya. Aleyküm selam. Arkadaşlar şuna bir ceza verebilir miyiz lütfen 220 kişi tıkla. Kırati. Kırati, kırati. Maksut, Keşo. Hasan emmi. Hasan. Bile çarşodan bir demet olka. Bar gitsene şuradan. Ne koy men çarşodan bar mı gepin? Maksud'u göresen mekem. Ödemez ben. Siyahım Peykan değdi sinem Yaralan Dur eken bugün Suray vardır, Suraç, Suraç vardır, Suraç. Ne açtı öyle Suraç? Da hakkı için Arkadaşlar tıklar mısınız lütfen? 260 kişi ya. Nasılsın? Keyfin yerinde mi? İyiyim sağ ol sen nasılsın? E, otur sen aç de uyansın. Yo bar gitsene şuradan. Dövet sen aç ey. Kota mı diyor hemen? Kımma da aldım bunu Kotamı ben. dövsen de oladı. Boldu. Kotamı dövem. Bamma spasi bagam minnettar. Bammi. Bamma minnettar kop kop. E, Arkadaşlar bol çift aç tıklayın. de sen ey ne gar. Yok en kımma da aldım. Ne 45 sallım? TL'lik açken dövme öz zor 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 yetti. Bokum yedin onu da 45 TL. Bolsa getir ber alamam onu da. Bak. Вы пара или просто друзья? Просто Oğlum men adımdan bir daha aytıp beray da şirin şova. Utanam oğa. Ay karoçi öň normalny indi aýrylyk onuň ýan bärik geldi men Tamam, adım Şirin hiç. çopan gördü de seni işe yaramayanını. Zat e, Tavşan bolanyň 3 minutluk kime näme etsin seni? Kim näme etsin seni? Ha? Gördü kız. İşine yaran yok. Doğru ettin Şirin. Молодец. Boş bu. Arkadaşlar ekrana çift tıklayın. Gör sen gürle sen gürle sen gürle diňe gürle sen. Bir bar eken bir yok eken. Gadim zamanlarda tüm predator deyip İslam denen oğlum var eken. Davay arkadaşlar kazanalım. İslamjan bir gün öldüm ýitdim diýip Şirin diýen gyza aşyk bolupdyr. Sesini biraz ýumşalt, ýuwaş et. Bu. Sesini köz, duýan ýok insanlar ýawaş. Bu. İslam 20 ýylda bir gyza ýetipdir. Gyz pahyr 2 günde muny taşlap gidipdir. Näme üçin diýip sorasalar gyz bir gün ýarylyp aglap aýdyp beripdir. Men diýipdir her gün ýeke ýatmana irdim. Towşan ýaly hereket edýär. 2 minutda işi bitirýär. Men näme edeýin ony diýipdir. Meňki indi suwlanmaga başlanda Islamyňky atyzy suwdan dolýar diýipdir. Şoň üçin Näme suwdan dolýar? Dur bir minut. Näme suwdan dolýar? Atyzy, atyz diýmek näme diýmek? Dolýar bolýar, atyzy suwdan dolýar. Atyz näme bolýar? Atyzy suwdan dolýar. Onuňky indi suwlanyp başlanda eýýäm seňki dolýar suwdan. Atyz diýmek näme diýmek? Ine meselem, ine meselem atyz şo taýyk e, zat ekýän, howluda, howluly öýde atyz bar, şo taýy gögönüm ekýän atyz diýmek näme diýmek? Agarot. Hawa agarot diýilýär. Bolýa bar nebäli getir. Karoç banýadan tas getir hä tasyň içine götüň goýup otur şoň bilenem aýaklaň bilen özüň çekip şo gapyň öňünde aýlan hyz göremine çenli bar. Eee doganjan biziň öýde oýnaly zadymyz ýok. Tas ýok biziň öýümizde. Kowa kowa kowa. Ýok ýok wallahi ýok wallahi ýok. Bor bor gel tualeti görkez maňa bor bardyr. E meň tualedim özel ýere Islam. Allah çarsyn ýok men tanamaýan men cezalary Biziňkem özel ýer bize görkezemiz. Kotamy ýemek haçan görkezdiň? Postoýanny görkezem banýada girdim şu banýa tualet bir biziň kiçijek götüňçi ýaly. Biziňkem bir ýöne indi o taý özel ýere. Aý tualediňem özeli bolarmaý bol çalta. Ewaý dälireme. Bedre bedre getir onda kowa getir beýleki tas Aý ýok bolsa nirden alaýyn Islam? Tas o eşik kir goýulýan kir goýulýan. Islam kir maşyn bar onakam zat ýok öýde.